Türkmenistan köçeleri arasalap ağaçları timarlap baş bayramy we davaraly maslahaty taýýarlanýar. Türkmenistan häkimetler köçelerde giňerimli arasaçylyk işlerini geçirip hem-de ağaçları timarlap garaşsyzlygyň 31 ýyllyk bayramyna we ilki başda döwlet maslahaty hökmüne yglan edilen indi bolsa davaraly maslahat adlandyrylýan forumy taýýarlyk görýärler. Taýýarlyk işleriniň jekme-jeklikleri barada zatdyň habarçylary Marwy Aşgabat şäherlerinden habar berýärler. Mardak habarçymyz garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyk işleriniň çäkleriniň büdjet işgärleriniň köçeleri arasalamak işlerine çekilýänliklerini, Mary şäheriniň merkezi köçeleriniň ugruny ýerleşýän edara kärhanalaryň işgärleriniň ýany ýodulary arasalaýanlyklaryny habar berýär. Paýtagtdaky habarçymyz baş bayrama taýýarlyk işleriniň çägine şäheriň durly sebitlerini agaçlaryň çapylýanyny, olary timar berilýänini habar berýär. Şeýle-de polisiýa bayramçylyk münasibetli güýçlendirme düzgünini uglan edýär. Ýöne paýtagtly habarçymyza görä häkimetleriň uglan eden taýýarlyklary paýtagtdaky käbir agaçlaryň hem-de öý haýwanlarynyň durmuşyna yaramaz täsir ýetirýär. Bayramçylyga taýýarlygyň hili çapylan agaçlaryň hem-de öldürilen haýwanlaryň möçberi bilen kesgitlenýär diýip bir Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanyň ýeri bayramçylyklaryň bosagosyny öýsüz haýwanlara garşy göreş alınıp barylýanyny habar berýärdi. Gal berse-de şu günler Aşgabatda polisiýa işgärleri şäherdäki sowda nokatlaryny aýlanyp bary bolan kemçilikleriň düzeltilmegini talap edýär. Şeýle-de Azatlygyň habarçysy 20 sentýabrda Aşgabatyň Parahat etrapçasyna esasy ýoluň ugruny ýerleşen köp gatly ýaşaýyş çaýlarynyň köçe tarapynaky diwarlarynyň boýalýanyny habar berýär. Uzakly gün köp gatly jaýlaryň köçe tarapdan görünýän fasadyny boýadylar. Soňky sapar saýlawlaryň öňü firosyna şeýle dipdiler. Köp gatly jaýyň beýlik tarapyny, köçeden görünmeýän tarapyny ellemeýärler diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň 20 sentýabrda ýeberen suratlaryny Aşgabatyň bir sebitine çapylan agaç şahalaryny, agaç şahalaryny daşaýan ýük ulaglaryny, şeýle-de köp gatly jaýlaryň daşyna agyr tehnikalar we kranlar ulanyp geçirilýän boýagy işlerini görmek bolýar. Bu aralykda Azatlygyň habarçylary 23 sentýabrda geçirilmegine garaşlyan döwlet maslahatyna taýýarlyk işleri barada hem habar berýärler. Mardak habarçynyň maglumatlaryna görä bu maslahata gatnaşmaly edilen uly ýaşly adamlar Sebitiň mehmanhanalarynyň birine karantina alınıpdyrlar. Ýa-da awgustyň ortasyna Türkmenistanyň prezidenti 23 sentýabrda ýurtda döwlet maslahaty adly bir forumyň geçirilejekdigini duýdansyz yglan edipdi. Mundan ozal Türkmenistanyň halk maslahatlary, ýaşullar maslahatlary ýaly türkmen kanunçylygyny orny bolan döwlet institutlarynyň ýygnaklary geçirilýärdi. Ýöne prezidentiň döwlet maslahaty adlandyran forumy ýurtda ilkinjede geçirilmeldi. Ýöne indi Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi ilki döwlet maslahaty hökmüne yglan edilen forumyň adyny davaraly maslahat diýip tutup başlady. Türkmenistanyň prezidentiniň 19 sentýabrda ýokary derejeli resmiler bilen geçiren iş ýygnagyny hem 23 sentýabrda geçirilmegine garaşlyan möhüm siýasy jemgyýetçilik çäräniň ady davaraly maslahat diýilip tutuldy. Resmi habarlardan ma'lum bolşuna görä indi davaraly maslahat adlandyrylýan forumy halk maslahatynyň agzalary ilan tarasyna wagt nesihat işlerini geçirmek arkaly taýýarlyk görýärler. Şeýle-de mejlis täze kanunçylyk taslamalarynyň üstünde işleýär. Türkmenistanyň maslahat adlandyrylýan ýokary derejeli üýüşmelerinde mudama bir adamyň prezidentiň hödürleýän teklipleri goldanylýar. Beýlik çykyşlar köplenç ýurdun siýasatyny öwmäge we prezidenti alkyş aýtmaga gönükdirilýär. Türkmenistanyň prezidenti ýokary derejeli resmiler bilen geçiren ýygynyna garaşsyzlygyň 31 ýyllyk bayramyna we davaraly maslahata ýokary derejede taýýarlyk görülmegini tapşyrdy. Prezidentiň bu tapşyrygy görnüşinden marada büdjet işgärlerini köçeleriň arasaçylygyna çekmek, olary ýan ýodulary arasalatmak, Aşgabatda agaçlara timar bermek, köp gatly jaýlaryň köçe tarapynaky diwarlaryny boýamak ýaly çäreler bilen jogap tapdy.